Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 28-nji ýuly. Bugünkü gepleşigimi men ýene-de söhbetdeşlik görnüşinde gurnaýan. Gepleşigime Türkiýede iş alyp barýan opozisiýon aktivistlerden biri Maksat çağırdım. O Maksat belli bir sebäplere görä öz ýüzüni görkezip bilenok. Ne şu Maksat Türkiýede geçirilen miting şäherlerine aktiv gatnaşyjylardan biri. Şol ýakynda 19-njy iýulda dargadylan miting şäheresine şu maksadan bardy. Awa inni şu wakalardan soňky wagtlar maksat şol mitinglere gatnaşýan opozisiýon aktivistlerimiň arasynda bir hili ruhdan düşmeklik ýaly tendensiýasynyň bardygyny aýdyp maňa hat ýazdy. Menem ona teklif etdim. Şuňa söhbetdeşlige gatnaşmaklygy hem käbir soraglary bermekligi makul bildim. Maksat ina söhbetdeşlige başladyk. Hoş geldiňiz. Söhbetdeşlige. Hoş bulduk. Maksat Assalamu alaykum izleyijiler. Awa. Assalamu alaykum Ramazan. Awa, maksat inni şol siz aýtdyňyz, soňky wagtlar aktivistler arasynda, şo mitingge gatnaşan aktivistler arasynda bir hili ruhu çökkünlük emele geldi diýdiňiz. Awa, ondan şo siziň ananýan käbir opozisiýon liderlerinde de inni käm anamyň gaçyp başlandygyny aýtdyňyz da. Şu birazjyk gurrun beräýseňiz, öňe bilen men sorajak zadym şol 19-njy iýulda bolan protest şäheresi dargadylanna nähil bolup geçdi şo taýda. Şol sizi sorak etdim, siz hem şol sorak edilenden içinde bolduňyzmy? Ondan siziň ýanyňyzda şol konsullukdan hem ýörüçe wekiller geldi diýdiler da, Türkmenistanyň konsullugundan. Şol çynmy? Ondan sizden nähil maglumatlar aldy şolar? Şo barada gysgaçyk gurrun berseňiz. Allah Ramazan şular ýazat da. Men 19-ny geçirilen mitingde o taýyk men bardym. Ol bizim türkmenlerimiz başga bir ýoldan bardy. Men maşyn bilen başga bir ýoldan bardym. Ýanymda türkleň zatlaryň bolanyň sebäpli türkmen gyýylynyň balygy ýanymda olar bilen birleşip olaryň birinji gezek gatnaşýanyny sebäpli menden kömek istediler. Görköz ekip bizem şuňa bizem gatnaşjak diýip türkmenler bar eken, ondan bir türkmen maşynyny olaryň bize kömek etjek diýip bardyk. Ondan biz öňümizde türkler düşürüp şeýdip nemetdik. Polisler, minibuslar zatlar gelip dyrda edip duran soň bir neme türkmen olanlarymyz bar, olary bayramda we olara jaň etdik şuňa näme bolupdyr diýip azat we bayramma ene we ondan jaň etdik. Edil şo taýda jaň etdim men özüm. Ondan ýanymdakylarym jaň etdi şo opozisiýonlardan birine dänim. Men sen gürleşden diýdim maňa. Menem allymda aýtdym. Meniň kime haýsyna jaň edilme edil o wagt bilenmek. Edil öz şu wagt biz diňlese biler. O maňa şeýle jogap berdi. Men o taýyk size git diýemmek diýdi. Gönmel şey diýdi. Kim jaň etdi diýdiňiz? Indi şu ýanymdaky gyýyz gelinden biri şuňlar gürleşden diýip jaň etdi maňa. Edil şo taýda polis zat biziňkiler äkitdi, hertin bir ýerlik maşyna mindir urdular da. Biz hem dur şo taýda bolan, ýöne biziň ýanymda türkler bolan sebäpli bize ýanaşan oklar türkmenlerimiz bize de ýyla gitdi ýa. Bize git gelme diye biziň dakmendimiz düzü bolma ser ona seredip dur. Bolýa. Ondan şeýdip maşynda biz maşynda gezip berýänler. Ondan men şuňla gürleşdik opozisiýonlarlaryň birine jaň etdi ýanymdakylaryň birde maňa berdi. Men gürleşden şuň bilen. Opozisiýonlarlaryň biri diýäňiz kime jaň etdiler? Aýdanok, men bilenmok, maňa adyny Aýdanok, ýöne ady Azat diýdi. Şoňa öňe çykýanyň biri, şoňa inanyp barypdyr ýanyndakylar. Ondan ol aýtdy, men o taýyk size bar diýemok diýe. Men sen özüň şu taýda barmy diýdim, ol men ýok diýe. Ondan men bakarym elde bar diýip öçürdüm. O kim ol? Siz tanaýan şu Azady, kim Azat? Haýta Azat. Onu men tanap bilmedim. Aýtdy maňa o plan diýip, ondan soň men saparyp diýim fajaň etdim. Telefonuma bakmady. Ondan soň jogap bermedi. Jogap beren ondan soň maňa jogap bermedi. Şondan soň jogap bermedi maňa hiç jeli.
bir kiti gerek ýerine jaň etdim şonda. Näme bolýar berde? Näme Neme sebäp mi? bolýar? Siz neme maksat bilen jaň etdiňiz? Şondan maksadat sorajak boldyňyz. Bize gatnaşmalymy, gatnaşmaly dälmi diýip maksadat Hawa, sorajak. näme bolýar? Biz häzir barsak körik, biz barsak bolýarmy? Ya bolanok, biz ýa gaýdalmy? Men ýekeje ýa iki däl. Tanaýanym 4 däl sanadym, 10-15 adam ýyzymda dur. Menem şo Hawa. taýda öňüräge çykdym. Türkçe bilýänlerek, türkler wa soň türklerin bize gollap berip, bu ne haksyzlyk zat diýip nemedip, öňümizde çykyp nemetdiler de şey diýip, bizem soň oňumga jaň etdiler, biz näme delip jaň et sorajak bolýar. Biz şo tak barsak bolarmy? Biz Hawa. alkal bilýänizmi? Diýip sorag berjek bolduk. Hawa. Ýöne bize jogap bolmadygy üçin bayrama jaň etdik. Bayram tanaýansyňyz, bayrama jaň etdik. Allah alif, bayram Allah alif. Hawa bayram Allah bile jaňlaşdyk. Olam aýtdy, gönmel telefonumda jogap berdi, 3-4 gezek jaňlaşdyk. Telefonumda jogap berdi, şu wagt barmaň gidiň diýdi. Ha bolýar diýip şey diýip gaýtmaly bolduk. Ondan Barmadyňyz. Siz Aldyk. barmadyňyzmy protest şäheresine? Proteste bardyk da, ondan şo tutup äkidi uradylar. Biz şu tutup äkidilýär, biz hem giýerelim, şo äkidip barýan ýerleri ýa-da ýa çekilermi diýdik. He. Bolýar, siz ýa çekiliň diýip bayram gördüm. Menem diýdi başga ýerde dur. Siz hem şo taýyk geliň diýdi, barmaň o taýyk diýdi. He. Konsulsyň öňüne barma, konsulsyň öňünden ýa gaýdym. O taýyk barmaň diýip Onu aýtdy. onu siz yok, onu polisiýa uçakdygyna gitdi diýdiňiz da, polisiýa uçakdygyna da barmaň diýdilermi? Paris uçakdygyna hiç jerek barma, plan ýeri gelýidi, o taýyk bardyk biz. Ha. Düşüp Hawa. plan durup gadyr, o taýyk gelýidi. Marmara duraguna gelýidi, o taýyk bardyk. Hawa. O taýda da ýene türkmenler bar. O taýga neme geldi? Polisler gelip başlady. Sebäbi Marmara tren bilen gelýär türkmenler. Şo çykyşynda içine giýip uradylar. Ondan türkmenler bizem giýip uradyk, türkmenler uje alyp uratdylar. Maşinlara mindir uradylar bolýan. Biz aýtdy, siz ýa çekiliň diýdi. Bize Ha. git diýdi, bizim dokumentarny olamyzdan gorkman bar ýa-da, dokumentime bar diýip. Sen ona git diýdi zat diýip, bize türkmenler bar, ýoşukdan duýduruş berdiler. Ondan bayramam aýtdy, gidiň diýdi şu wagt diýdi, barmaň diýdi, şey diýip biz gaýtmaly bolduk. O taýdan. Siz onda şu polisiýa uçakdygyna barmadyňyz özüňiz şeýlemi? Yok barmadyk, ondan barmadyk biz, soň gidiň diýdiler, gaýtdyk şey diýip. Ona şeýdi gaýdanlar köp boldymy, gaýdanlaryň sany gat köpmi? Men bilen 15 adam gaýtdy ýygyna. Men bilen 15 adam gaýtdy. Ýöne Biziň eşdişimizde görä şol 70 we tegene bolay adamy şo polisiýa uçakdygyna ekidipdirler ýa-da käbiler öýler bardylar şo taýp polisiýa uçakdygyna jemi tegden töwere adam diýdiler da şol çynmy şo maglumat? çyn. Ýöne dokumenti bolman bar bilmedikleri var. Mysal üçin o taýda polisiň öňüne özüň atmanam bolýar o taýda. Olar sen kowlap bölüp özüň şonuň ýanyna barmasaň ýa-da üşmeseň alyp gidene bolsaň bärräkde ýa çekilip domlaryň arasynda nemeleň arasynda ýa gaýdanlar amma men bilen bilerdi. 15 adam ýygyna gaýtdy. Men 4 ýaşdan tanýan. Ýöne umuman şo gün 19-njy ýylda şo protestde ýanky aýdaly şo türk arkadaşlarymyzdan goşduk. Türkmenler hem dokumentli bolsun, dokumentsiz. Şoň baryny jemläýäňde bir takminan näçe adam boljak şolar 100den geçýärmi? Gatnaşanlar bile bilemýär, ýa gaýdanlarmy? Barmaň, ýa çek. Gaýdanlar bilen hem şol ine barjak bolup şoňa ýola düşüp şoňa ýakynlanlar, hemmesini şo gatnaşjak bolanlar da şolary bilerek alanda takminan tanýan. Indi hemme dogry takyba bilip bolmaz. Ol takminan alanda bir 120 150 mi näçe adam boljak? Men indi gören zadymy aýtsam o da, men görenim şo ýa gaýdanlar tutulup äkitip barýanlar gördüm. Hemmesini goşaňda bir 150 adam badyr. Onna şol polisiýa uçakdygyna tegden töwere adam äkitilen bolsa, daşyndan ýene bir 70-80 töwere adam on gaýdan bolmaly. Gaýdandyr. Sebäbi efirde berenlerine käbirin ha biziň opozisiýon liderlerimiz, aktivistlerimiz 1000 töwere adam çykdy diýär da şo sanyň nirden alnandygyny biljek bolýar. Şoň üçin hem şu gatnaşanlardan torap şonu biletini gelýär da şoň üçin torap otýar. Ondan soň 1000 adam ýokdur o taýda. Ano 1000 adam ýokdur, ama şoň ýaly garaýşy bar. Onu hatamazlygyny aýdýarlar. Ondan indi siz soň ýygyňyza gaýtdyňyzda başga ýerde geçirdiňizmi demonstrasiýany? Şo taýda Äzerbeýjanly ýanky biler aýdaşlyk bildirýän adamlaryň bir topar şo taýda geçiripdir. Şolaň videolar çykdy. Onu şo taýda bolduňyz, siz hem şo taýk bardyňyzmy? Men o taýk gitmedim.
Men o taýlara gitmedim, soň görmel işim bile boldum. Ha. Ondan men ýanymda da oglanlar bar, misal üçin bile tirkeşýän, bile şo näme gatnaşyp bollugy bermäge çalışýar, misal üçin iň bolmanda dilime çolap oturmaýyn, iň bolmanda planlat edin diýseler, men aýtdan planlat kömek etmeli, misal üçin onu etmeli, maý kalmaly, pul ýatyrmaly, hasap nomer, ynha diýip şeýdip gelenden bize paýlap nämetden adamlarymyz bar. Ondan olar mitinglerde gatnaşanoklar ýöne arkamyzda durup ýardam etden adamlar sorag berýär-de. O. Şimdi bizde diye gorkok diyen soraw nemeler ýöne çykýar-da, türkmen gorkok, nalaje deýin türkmen diye. Ya zat ýok diýip düşünýär. Sebäbi mysal üçin men gorkok diýen, men hiç zatdan gorkanmok. Arkadaşlarymyň, dostlarymyň, doganlarymyň we bäde näçe olaram hiç zatdan gorkanok. Ýöne bir kime inanjagymyzy bilemok. Birini inanyp bilýäs diýip ýola çykdyk, inan bilýäs diýdik. Indi şu wagt olaram ýok. İza gaýtdylar. Ýok şodan iza gaýtdylar bolýan. Indi biziň watanymyzam ýok bolup barýar, biziň näder watan dönügi bolup gitdik şu taýda, watan dönügi şu wagt. Nesidiň atlaňyzy bilýärlermi şol ne mitingge aktiw gatnaşyp ýörenler bar da nesi diýýärli. İdigderli. Şolaň atlaryny şol ilçanaň işgärleri ýa Türkmenistanyň häkimetleri bilýändir öýdýäňizmi? Olaň atlaryny bilýän nädir ýöne? Men adym bilýär, mysal üçin. Siziň adyňyz nerden bilýärler? Men adym özüm Saparada, ondan Bayram Allamraz, Allahyar, oňa da aýtdym, Muhammed aga da aýtdym. Şolar bilen gürleşdim, zat etdim. Men netim şolar bilen gürleşmek, nide bolýarlar, näme etýärler bilmekdi, maglumat alyp, seslerini zapis edip, şo köpçülüge çykarmakdy. Şu maksat bilen Ýok, siziň adyňyz diýen Türkmenistanyň häkimetlerine näde ýetdi? Siz aýdýan men adym bilýärler diýdiňiz de häkimetler. Şolar nirden bilýär siziň adyňyzy? Şoňa gatnaşýanlygyňyzy nirden bilýär? Men şol ulanýan nomerymy belli bir wagtda jaň gelýär, zat etdi. Mysal üçin aýtdym, men ýöne adym, familiýam ýalňyş berdim. Adym dogry berdim, familiýam ýalňyş berdim. Ondan maňa aýtdy, falan ýeri gel, zat diýip 2-3 kere jaň etdiler maňa. Menem bolýar, gelýän diýen. Ondan maňa aýtdy, bor barýan plan ýerik baraýynmy diýen, ol ýok, sen niýe garaş, men seni tapýan, özüm tapjak men seni Türkmenistana uratjak. Näçe adam ýanynda bol hemmäňizden bilýäs, nirde oturanyňy, nirde ýaşaýanyňy bilýär. Men seni Türkmenistana uratjak diýip. Näme? Tökme atdylar. İlçanaň işgärleri şey diýýär, siziň nomeryňyza jaň etdilermi? Ha, o men nomerymy jaň etdi, men işgärmi sen? Mehemäň işgärmi, ilçanaň işgärmi? Ya içalymy sen? Ya näme sen? Soraw berýän, hiç da jogap berenok, diňe söwgünüp gürleýär. Men sizi näme etdiň? Haramlar, ay, şoňa gorkup, ýurda bar. Olar siziň nomeryňyzy nerden tapypdyr? Men özüm şu videoda söwgünüp gürleýänler üçin gelin ýyllarymyz bar, öňe çykyp gürleýän gelin ýyllarymyz bar. Şu Amerikada bar, ýene bar ondan. Halmrada söwgünýär, Saparaga söwgünýär. Iň erbetler biziň gelin ýyllarymyz bar. Ay, o jelep, bu jelep diýip erbet sözler diýen üçin men özüm şolar bilen gürleşmek isledim. Sen kim? Nomeryňyzy goýduňyzmy bir ýerde internetde? Ýok, men oň nomeryny soradym, ol berdi maňa nomeryny. Ona siz jaň etdiňiz. Ondan mejbur men jaň etjän men oňa. WhatsApp'tan jaň etmek bol. Jaň etmeli bolýan bolan men Orsiýetde diýdi. Ýöne men gürleýän adam men dälidi. Men gürlenmek, o ses menki dälidi. Men düşünşek golumda men aýtdym, sen kim bolsaňam diýdim. İşgär bolsaň wapşe diýdim, onýa gürlemek bolanok diýdim. Halk bilen diýdim, raýat bilen onýa gürleşmek wapşe bolanok sana diýdim. Kim bolaýsyn diýdim. Watan dönügi diýip onýa zat ýok diýdim. Sen diýdim, o siz eýtdiler, beýtdiler, onýa zat diýdim. Bir-birimize söwgük diýdim, bolanok. O gep bilen adam men dälidi. Häzir sana şo gep bilen adamyň diýdi, öz sana jaň eder diýdi. Maňa. Bolýar diýdim, 10 ýaşlyk garaş diýdi, 10 ýaşlyk bolan bol maňa jaň geldi. Ondan aýtdy, Orsiýetden jaň geldimi ýa başga ýerden jaň? Ýok. İlki gürleşenim Orsiýetde oturyr men diýdim, ama hakykatdan Orsiýetiň nomeryny WhatsApp'tan jaň geldim. Jaň etdim men oňa. Soňky jaň eden nerden jaň etdi? Soňky jaň eden Türkiýanyň nomeryny WhatsApp'tan çykdy maňa. Ona şo söýýärmi size?
Hawa sögülüp başlady. Men nide bolsam tapýan, sen nide diňne bilýän, senden nide ilki gürleşen, nide sen diýdi hemme dalnyň diýdi, seni gürledip diýdi. Ally, menemini sen diýdi hemme dalnyň bilýän diýdi, menem aýtdym. O men dalnyň hiç zady bilen ok diýdi. Ýöne men sana dalnyň berjek, men plan ýerde dur, gelip bilýän diýdim boly. Ýok diýdi. Soňrak barjak diýdi, ýene diýdi, menem ýene jaň edip dur. Nide sen diýip bolun, seni dil çana geldi, pasolstwa geldi. Menem aýtdym, men pasolstwa barjak gel, sen gel diýdim. Nirde bolsam gelmen gerek bolsam diýdim. Gözläp görmem nirde diýdim aýtjak diýdim. Şondan habar bolmady. Soň ýene bir kerek jaň geldi, soň açmadym telefonumy da. Soň seslerini kaydetdim, başga telefonumy dinläp, oň gürleşip WhatsApp'da ses kaydetme nemesi ýok. Seslerini ýazdym. Seslerini ýazdym. Sesini ýazdym, maňa sögün ýazat, men sögünem ok. Men ses tapýan. Onuň o sesi ýazyp näme etdiňiz? Sesi ýazdym. Ondan video çekip özüm ýüzüm görkezmekde şu sesi dinledip, ine bize diýen zatlar diýip şunýal video nemetdim de tapara bir kere uğratdım. Ondan Tapara klim bu. Ondan habar bolmady. Onu uğrattım. Tapara goýdum näme kanalyna şu videoya. Ýok, şo goýmady. Son goýmady. Ondan men jaň edip aýtdym, şunýa diýdim, şu nomurdan maňa diýdim, jaň gelýär diýdim, şunýa etdiler diýdim. Nomurlaryny aýtdyňyzmy, görkezdiňmi nomurlaryny? Görkezmedim, sapşeň edip uğrattym, mesaj ýolladym. Näme şu nomurlar diýdim, plan Orsiýanyň nomury, bu bäri Türkiýanyň nomury diýdim. Biziň diýdim, halkymyz ine şu söýgünü gürleýän adamlar şular diýdim. Ondan soňdan habar bolmady, ýene jaň etdim, şo kim eken diýdim, näme bar diýdim, näme diýdim. Ütgeşik plan diýdim, inim diýdim, oňa diýdi, wagtym ýok şu diýdi, işim kän diýdi. Sen näme? Durjak men bir sora bereň, siz şo Tapara Klimovdan haýyş etdiňizmi, şu nomurlar bar, şuny barlap beriň, eger oglanyňyň ýa nämeňiň spesialistleriniň ýagdaýy bar bolsa, şu nomurlar kime degişden şunu barlap beriň diýip haýyş etdiňiz. Hawa, iminne şoň üçin jaň etdim, şu nomurlar kim, nirde tür haýsy işgär, mysal üçin işgär adam bana bilip galalyň, nirde tür, kim by? Hawa şonu bilip ber diýdim. Ama gelýär. O näme üçin Taparagadan haýyş etdiňiz? Taparaga näme şonýal nomurlary bilip bilýän diýdim men. Oň spesialistleri barmy? Onu ses dinläp bilýän ýara Türkmenistanda oturan adamlaryň sesini dinleýän zat başda bir video rolikler çykardy, mysal üçin dolar çykarýarlar, pul çykarýarlar, onu men bilip bilýän idi. Menem jaň pikir etdim. Şol adamlaryň kimdigini, mysal üçin maňa plan edi gelýär, şol işgärmi ýa raýatmy ýöneköy. Ýöneköy raýat bolsa bize ziýan ýetirmedi, şol adamlaryň kimdigini bilip galaly. Girmesin diýip şo maksat bilen nemetdim ýöne. O zatlardan peýda bolmady. Kömek edip bilmedi da Tapara Klim. O bir kerek soradym, şo nähil boldy diýdim. Aýdy doňa diýdi, wagtym ýok onýak. Näme diýdi, onýaly iş adamlara diýdim, men wagtym ýok diýdi, onu bar diýip. O mesele gal. Ondan o video ýazgyňyz, näme üçin goýmady ýördük, näme halkyň sesi ýen kanalynda näme üçin goýmady video ýazgyňyz? Bilemok şonu kim bilýär, näme sebäpden goýmady. Soň men bir soň demedim men onu, soň nemeden soň has üstüne gidip başladym. Şu mitingden soň nähil bolýar, näme bolýar mysal üçin şu gezip görüm adamlar sana nanny öňe çykdylar, hemmämiň adymyny bilýärler. Mysal iň bolmanda bilýän ýüzüni açyp gürlen oglanlar bar diýeli. Men bilen ok diýerler, ýüzüni açyp gürlen oglanlar bar. Şolaň geljegi nähil bolmaly. Şolar barada bir açyklama barmy, nähile kömek edip bilýän, näme diýip bilýän şu arada. Näme jogap? Şoňa jogap berbilen oklar. Halk bolup şo sorag berýär şoňa. Yorum ýazýar, telefon etýär, mesaj ýazýar, ýöne jogap ýok. Ýöne o taýda bir jogap, men maksat, o taýda bir jogap berilýär, soň näme Halmurat Sevinip çykyş etdi de biz ruhsat bermedik diýdi. Biz diýdi, şunýaly eger yerli häkimetler tarapyndan şo mitinge ruhsat berilmedik bolsa, biz diýdi şonu gollamyk diýip çykyş etdi de, biz gollamadyk diýip çykyş etdi. Şo wakaň boljagy bolandan soň ertesi gün şo gün şunu bizem gol oňlamyk diýdi. Onda da ýöne siz onda da gidipsiňiz da, inni sizem aýdýaňyz şol
ruhsat berilsin, berilmesin barur gatnaşak diýäňiz da şol mitinglere, şeýlemi? Ol ruhsat berilli ya berilmedi diýen zat ýok diýip düşünýän şol adamlaryň öňüne düşüp edenne, mysal üçin häzir ol bolmaýar meniň pikirimçe. Häzir biz bu geçen bolsa diýerdiler ene bizim türkmenlerimiz eýletdi, beýletdi, o bollu, bu bollu diýip diýerdiler. Dogrymy? Ýöne şo taýda başa barmadyk üçin, biz olardan kömek soranyň üçin, mysal üçin bizi polis ýakalady, içeriye atdy diýenimiz üçin, ay men bilenmok diýse ol bolmaýar. Birimiz her kim aýrasyň pikir edip biler ýa-da ýene bir zat bolup biler. Indi biz Her zat bolup biler. sizinli biz bulardan bir lider hökmünde nähilem bolsa iň bolmanda söz üstü bilen ruhu golluga garaşýaňyz da bolýan başa barmady bolýan. Indi bizi oň üstesine ýene ýepbekläp oturýarsyňyz, sizinki ýalyňyz, näme edip berseňiz, biz aýtdyk aýyňynden aýtmadykmy diýip şey diýip oturman, birazjyk gaýta bizi uruşlandyryň diýjek bolýarmy? Hawa onu ruhlandyrsalar biram türkmenlerine gorkok, türkmenler narazy edeýin, türkmenler başmyda gorkoklar we olar näme diň diýen aýal köýnek geýdirin. Olar ýa zat ýok, türkmen olanlarymyz gyzlanmaz, gorkok däl biziň mert oglan gyzlanmaz wa. Onam siz näme ýazgaýaňyz diýäňmi? Arada menem eşitdim ol saparaga ýa-ni Olga Çarewna ýüzlenip o bizde erkek kalmady hemmesine sizine hem erkeklerden hem näme dogumly bolup çykdyňyz biziňe erkeklerden hemmesinden ha ýöne gyňaşdan aýmaly boldy zat diýilen ýaly gurrun etdi da siz şonu näme diýäňiz, ýaňyz diýäňiz? Hawa esasy halmat söýününe saparyp diýen gepleş geçirenne esasy şo meselem bolýar. Ne biziň erkeklerimiz eýle boldy, beýle boldy. Ay gyňaşdandyryň indi olar aýal köýnek geydirämel boldy zat diýär. Aýallamyz öňde zat diýip biz aýallamyň öňde bolmagyna garşy däl biziň erkeklerimiziň ýani gorkok däldigini ýa-da ol aýal köýnek o derejäni täk ýetemok. Biz o derejäge ýetemok täk. Şonu bellek geçesim gelýär-de. Şol umman maksat siziň diýjek bolýaňyz şolar ýaly diýen duguzly sözleri size bir ýokuş diýýär da siz şonu bir hili öz adyňyza ýönkelen hökmünde öz adresini size tarap näme gönükdirilen diýip düşünýäňiz da şeýlemi? Indi biz şolar ýaly düşünýär. Şonu ýokuş gördüňizmi? Şol aýdylan sözleri ýokuş gördüňizmi? Indi men mysal üçin şeýle sorag berdim. Saparyp bir video ses gönderdim. Mysal üçin biz arşykaýet etýäs, mysal üçin derdimizi aýtýas, bir da sorag berýäs. Planlar nähili bolar mysal üçin? Sorag berýäs, bizi polis ýakalady, biz näme etmeli mysal üçin? Sorag berýäs-de. Iň prost sorag. Biz polis ýakalady, biz näme etmeli şu wagt? Diýär, sorun men bilenmok diýär. Ýa-da jaňmalanok mysal üçin. Olar ýaly adam bizle mysal üçin Gurbanuly Berdimuhammedow prezident otur. Ol adamın biziň derdimizden diňlänok, bize näme boldy, kim ýakalady, nirde getip berdiň, öýüň ýykyldymmy? Näme bol hiç zat bilen işi ýok. Bize olar ýaly adam gerek gelmen şonu bellek geçelim meýle. Ol adamın bizi adam ýerine goýanok, halkyny. Adam ýerine goýanok. Indi bu adamlaryň bizi adam ýerine goýanok. Biz indi şuňa näzip inanmaly? Näzip inanmaly? Şu inanmagymyz üçin bir ýol berseler bize. Ýol berseler biram soňky ýol ünsürenokda diňe pese gitdiler. Pese gitdiler sorag berýän. Näme üçin pese gitdiňiz? Näme üçin izah aýtdyňyz? Ýazylýan ýorumlara seredin, kommentarylara seredin. Size näme sorag berýär halk diýen boly? Biz diýär arka planda çalışýas diýär şu wagt diýär. Benim işime dowam edip dur, güýçli depkinne gidip dur diýär. O näme diýmek bolýar? Arka planda diýmesi näme bolýar? Arka planda. Biz diýär işimiz dowam edip dur, güýçli depkinne diýär. Ýaşy ýitlenmeli olanlarymyz işläp dur diýär. Bize wagt ber diýär, bize wagt gerek diýär. Ýöne plança wagtdan planlar bolar diýilen ýok diýär. Biz diýär ýoşluk bilen diýär, Gurbanuly diýär özü gider ýaly etjek biz diýär. Bize diýär şol adam özü gitmeli diýär. Bizem halk bolup berden diýär soňa Gurbanuly özü hiç ýylagda özü gitjek adam der, özü giden ol adam. Gitmez diýip düşünýäs biz. Halk bolup. Ne olar beý diýmek bilen ýa-ni siziň bir aýadyň tutýan liderleriňiz şo protestat geçirip oturmaň diýjek bolýar olar. Näme ýaňdatmaly? Siz oturun indi diýär. Siz otur diýär ýa-da jogap berenok, ünsürenok bize.
öň başdan söýýärler, dinleýärler, ruhlandyrýarlar. Bizi ýöne inni oňýarlar, ýok, ynamdan düşüp başladylar. Halkam howsala düşýär. Bize näme bolmaly? Bizini çykyş etýärler. Hemmäňiz Türkmenistana barsaňyz, bir adam baryňam şoňa gatnaşaňyz gitýäňiz, şeýle jogap berýärler bize. Ondan bize muňa sorag berýär, halk bolup. Diňemenler hemmämiz sorag berýär şoňa. Biziň onda soňumyz näme bolmaly biziň indi? Biz şöýden mysal bugün gitmeli, biziň çagalanmaz baňa. Biziň hojalygymyz aňyrda, ýok Türkiýede-de. Biz haçan gitmeli we gidip bilýäsmi? Biz haçan watan dönüg diýip biz atyba berilýär. Şonu bilesmiz geldi. Yo, sizin ödüňizden ýüze urlan ýaly görýärmi? Başda aýdýaňyz bize ýüz berýärdiler, bizi bilen ara gatnaşyk saklaýardylar, biziň gep sözümizi dinleýärdiler. Indi soňky wagtlar bir hili bizden ýüze urlan ýaly öldürün alyp barýardyňyzda. Şeýlemi? Ýüze urlan ýalylarla inni başaramok diýen ýalak pikir mende ýüze çykýan. Men başaramok diýip iýle gitýär, boýnuny damalanok. Bolar diýär, ýöne boýnuny dallanok, jogabam berenok. Bolýa, indi şolar başaraýanda näme başarmaly diýip garaşýaňyz. Bolýa, oppozisioner liderler hem olaňam bir öz mümkinçiligi bar da, olaram bir näme diýeli? Bir gudrat uýşulýarlar hem näme edeýin ýa-da goraýyn ýa-da gorarýarlar. Indi siz olardan näme ýardama garaşýaňyz? Olardan olaň elinden näme gelip biler? Özüňiz aýdyňyz näme garaşýaňyz şolar? Biziň garaşýan zadymyz Awa. biziň öňümüze düşdün. Mysal üçin Türkiýede bilkän, Türkiýe gelsin, diýsin. Şutaýk mitingeziň diýip edeli. Ýok, ýörep biz Türkmenistana gideli, gideli. Hemme zat biz etmäge taýyn. Ýöne biz hemme zatdan geçip öz ýurdumuzy elimize almak isler. Biz janymyzdan geçjek. Ýöne biz ýurdumuzy isleýär. Şonu alyp berjek diýip bize söz berdiler. Şoň üçin biz hemme zat etmäge taýyn. Olaram bizde hemme zat etmäge taýyn bolup inni soňuna geçeni biziň öňümizden ýöremesini biram agzy bir bolsunlar, agzy bir bolmalaryny haýyş etýärdi şolar. Başga nememiz ýok, biziň derdimiz ýok. Onda şolar siz ýygy giderli şol öňüňize düşüp gider öýdip garaşýaňyz, indi olaram şo öýleriniň şo şeýdip gidip bilmeýänliklerini görkezdi diýjek bolýarmy? Şolar aňyrsynda çende alyp gidip bilen oklar diýjek bolýarmy? Men şey diýjek bolýan, mysal üçin biz Türkiýede gezip börs, bir gün Türkiýeden mysal üçin biri çykmaly etdi ýa-da bir ýurdumuza gitmeli boldy. Ana biz şo wagt näme bolmaly? Bize ondan olar Almurat Töýünov, Saparyk Beyim, Muhammed Düýeçi gelip biziň öňümüze düşüp biz bilen bile ýörejekmi? Biziň öňümüze düşüp bilen mysal üçin ýörek gitýäsmi? Samolyotda gitýäsmi? Biz bilen özüni janyny gurban edip biljekmi şolar? Biziň ýanymyzda durup ýol görkezmek. Biziň ýekeje rada ýetýärmiz we biz gorkak däl. Biziň ýüregimiz hemme zadymyz da ýöne biziň aňymyz ýetenok. Bize düşünje bersin, görkezsin diýsin, planat edin diýse, türkmen oglanlarymyz hemme zat etmäge taýyn. Ýöne soňla çeni olaňam biziň ýanymyzda bolmagyny isleýär, arkamyzda däl, o ýyzym bilen öňüme düşüp däl, biz şolaň ýyzyna düşjek. Şonu isleýär. Indi aýdaly, indi siz aýdýaňyz bilaňam öz aralarynda oňuşuk ýok, birleşip bilen oklar diýäňizde, onu ýaly pikir etmäge näme esas berýär? Bilen şol arada Muhammed Düýeçi bilen Almurat Töýüniň arasynda ýüze çykan ýanky şaknaşygy, dilisi bilen ýüze çykan şaknaşygy gödeňine tutjaňymy? Näme gödeňine tutjaňyz? Men şol işler, mitingler başlaýanda men aýtdym, şunýa birleşseňiz nähili bolar diýip. Birleşseňiz nähili bolar diýdim bolýan. Ha, bor diýdi soň bir Saparyk Beyim bilen Almurat Töýünov gepleşik geçirdi. Gepleşikde aýtdy. Birleşiň diýäňiz bolýan idi, birleşjek gel, bar git diýen bolsaň, bar git soň ýanyna näme etdiň? Men birleşjek gel ýene näme berdi bolýan. Biz şonu men şol özüme pikir etdim, maňa diýdi öýtgen, birleşen bok diýdi bolýan ýa. Şonu ýalak düşündim, biram Muhammed Düýeçi söwgülük gürredi, şunýa diýdi, o menem şunýa söwgüm men düşünşip bolanokmy diýen sorag berdim. Düşünsek näme bolar diýdim, siz ula adam. Hem biziň öňümüze düşüp bolýaňyz, ýöne öz araňyzda söwüşýäňiz. Söwüşmän düşünşip bolanokmy diýip sorag berdim. Oňa da jogap alyp bilmedim. Indi bular özleri sizden özüňize maýdyp oturýarsyňyz da, birleşmejekliklerini aýtdylar da, esasan amana Saparyk Beyim bilen Almurat Töýünov
Muhammed düýejini gurleşseňe ola diýe biz birleşmäge taýýar diýe. Biziň diýe koordinasiýon geňeşimiz şoň üçin ýörüýte döredilen platforma diýe. O devletin adamlarını gurleşseň olaram aýdýa, biz diýe devlete diýe başda döredilenle de şu diýe hemme guramaları birleşdirjek platforma diýe. Olar da guramada dediği nokta platforma diýe da. Ýönünni olar çağırıpdyr, bular çağırıpdyr. Bu iki ýaşulam ýok biz hiç sada goşuljak, bize alar bermeň diýe. Umumyň bular birleşip bilmejek ýaly görünýär da. Indi aýdalym, gelin her şeyle pikir edelim. Yani şular birleşip bilen ok. Şular birleşşege de meňdeş diýär. Şular birleşmeýänne siziň öýüňiz başyňyza halk bolup, bir halkyň wekilleri bolup, aktivistler bolup, şulara dahilsiz edip bolanam şu edýän işiňiz. Näme üçin öňüňizde hökman biri şu ýöne şeýdi Lenin ýaly bolup, Sowet Soýuzyny döwründe kommunistik partiýa ýol berýär, hökmünde elini şeýdip galdyryp, şu ýol berýär durmaly bir hökman. Şonsiz edip bolanam şu edýän işleňiz. Şolarsyz edip bolanokmy? Ina şeýle bir zat da. Bizim men şu Türkiýe gelmek hem men şu zady pikiremedik görmedim. Maňa öz dostumam sonra berýär da, şöyle gurrundaşlyk geçen oğlunma Türkmenlerinden näçe Türkmen bilen öýgöy aýlanyp men gurrundaşlyk geçtim. Şunýa-şunýalak mitingler atnaşalyň, pul kömegine ediň, maýka satyn alalyň, eýle beýle diýdim bunu. Bir maňa sonra berýär. Maksat şu zat diýe bolmaz diýe. Bolmajak zat diýe, biram diýe Türkmenistanda kaň näme iş etdiň diýe, Türkmenistanda kaň näme iş etmediň diýip sonra berýär da maňa. Türkmenistanda men boynuma alýan aňym ýeten okdy. Aňym ýeten okdy şoňa. Häzir aňym ýetdi ýöne. Mesela şu Türkmen oğlanlar şöyle işlemene gelen Türkmenlerin hemmesi %99-95% garamayak Türkmen oğlanlar. Ne okumuz var, ne bilimimiz var. Hiç zadımız yok bizim. Şu sebep bilen öňe düşmäne biziň ýagdaýymyz ýok. Iň bolmanda maňa aýtdy biri şu orçça diýip de maňa orçça jogap ýadyma şonu gurleşip şunýaly gurrundaşlyk geçmäge ukuyum ýok diýe maňa. Sen şolar ýaly ukuyum ýok diýe. Menem aýtdym sen bilýän olaň sen gaýrat etde çyk diýen. Olaram çykmana. Emetde ýöne şonu bilýän adam ýok, öz agzyna bakdyr bilýän, okuly, bilimli adamlar biziň aramyzda ýok. Bolan sebäpli biz şolar ýaly adamlara ähtiýajymyz bar. Diýmek onda siz şu taýdaky şu aktiv hereket etjek adamlaryň içinde bir düşünjeleri ýetip, guramaçylyk başarnyklary ýetip, şonu guramaçylykly alyp barjak bir lider öz içiňizde ýok diýip hasaplaýaňyz. Indi şonum häzirki opozisiýon liderlerde görýäňiz, şolardan garaşdyňyz. Indi olaram siziň umydyňyzy ýanky hasyl etmedi, siziň garaşanladyňyzy ödemedi diýip şeýlerek pikir edýäň. Hawa bir şeýle pikir etdiýäs biz näçe wagtlar bir öňümizde düşse, biz hem şolaň saýasyna ýöresek, uruşmalar bolsa, näme etmelen bolsa, ölmem bolsa, halkymyz, watanymyz, Türkmen döwleti ýitip gitmesin diýip şeýdip öňümizde düşer diýip begenip şeýle bir begen gowy bilen söýüp bilen şolara inandyk biz. Indi onu aýdal ýene ýanky näme soraga gaýdyp gelýänler. Indi bular birleşip bilmese, bular hem hersi bir kelle ýaly näme diýär, bir aýdýa mitinge gatnaşyň diýär, beýleki gaýgyryp dur, miting kökman näliýär. Bir aýdýa ruhsat alyň diýär, beýleki hem ruhsat kökman näliýär. Onuň bir anketaga tapşyryň diýär, ilşana pasport almak üçin ýa pasportyň möhletini uzatmak üçin berem, ýok tapşyrmaň diýär. Umman indi halkam düşünür ýaly bolmady, kimiň agdyna bakjagyny, kimiň sözüni dinlejegini biler ýaly bolmady da. Indi siziň aýdyşyňda laýyklykda şeýle bolýar. Ol hakykatdan hem şeýle borbam görünýär, ol kim bolup sereden dedi. Ýönünni Alo. Maksat maksat efirden çykdy ýa-da. Gadyrly dinleyijiler, maksat bilenmok näme sebäbi maksat bilen häzir ara baglanşyp kesildi. Ýöne umumyň ýyldyşymyz maksadyň garaýşlary men pikirimçe
hemmekşä düşünüklüdür. Indi bulam gynantak da şu opozisiýa häzirki ýagdaýy da ana şonam şol illeşimiz bir aktivist illeşlemizin biri şol halkyň adyndan şu taýdaky hereket edip beren aktivistleň adyndan aýtdy. Indi bu taýda oýlanary da atken. Şoň üçin men belli bir netije çykarmaklykdan meni özüm saklanýan. Özüňiz pikir edip görüň. Bu maksadyň aýdýan sözleriniň aňyrsynda hakykatdan bir esas barmy? Indi bundan esas bar bolsa bundan nähil çykalga bar? Şoň üçin şu mesele barada, indi şu mesele gaty wajyp mesele bolup dur häzir. Şu köp kişini alada galdyrýar, köp kişini alada goýýar. Şoň üçin şu barada beýleki dinleýijilerimizde, beýleki aktivistlerde nähil pikir bar? Indi bundan nähil çykalga bar? Häzirki emele gelen ýagdaýdan. Şu arada eger başga da hökümetdeşlige gatnaşjak illeşlemimiz bar bolsa çagyrýan. Şuňky gepleşige men şu ýerde tamamlamakçy, inferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.